Sallallahu aleýhi we sellem. Abu Bakrin fil jenneti we Umaru fil jenneti we Usmanu fil jenneti we Aliyyun fil jenneh. We sadaka rasuluhun nebiyyul kerimul amin. Sahaba jümle der cennet residend, Ki az hak wa'deyi cennet şenidend. Şunidem çend kesan bedguý şanend, Weli an sahiban Kur'an nedidend. Jazallahu rabbun nasi haýra jazaihi Rafiqaýni halla haýmata umma ma'badi Huma nazala fil barri thumma tarawwaha فأفلح من أمسى رفيق محمد ليهن بني كعب مكان فتاتهم ومقعدها للمؤمنين بمرصدي Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutedeýin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Abi Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň tokuzlenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hijret wagtynda eden hyzmatlary we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem üçin çeken teklif-u zahamatlary huzurlaryňyzda silsilewar beýan bolup gelip otyr. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhuny Allah subhanahu we taalanyň fermany bilen özüne hemdiwal karar berdi. Safary hijretde. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremedäki öýlerinden çykyp, ta Medine-i Münewwerege dahyl bolynçan zarfy on bäş gün, başumuly üç gün Gary Sawurda ikamat etmekligi bilen derber aldy. Şul on bäş günlük saparda Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň himaýaty, hifazaty üçin köp bela zahamatlaryny berdaşt etdiler. Köp bela tekaliflerini berdaşt etdiler. Ki bir azrak silsilesi huzurlaryňyzda kablyn beýan boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu bilen Gary Sawurdan çykyp Medine-i Munawwara tarap hereket etdiler. Ýolda ýene bir waky'a wuku'a geldi. Ki ol wakyada hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden görä Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu zyýada perişan we gamgyn bolýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jany üçin, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň izzet we abraýy üçin. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zinde we salamatlygy üçin Mekgede Abu Jahl we ruasai Kureýşniň özi elan etdi ki, her kim Muhammediň eger özüni destgir edip alyp gelse, ýa ony katl edip nauzubillah kellesini alyp gelse, 100 düýe bizler tarapdan oňa bahşişi bar diýip elan boldy. Müňlerçe neferler her tarapa şahsawarlar, palwanlar, daýaw adamlar bul bargyny almaklyk üçin, bul imtiýazy hasyl etmeklik üçin her tarapa asp-dowanlyk etdiler. Her tarapa gylyçlaryny ýalaňaçlap, ötgürläp, Tiz atlary münüp, bakuwwat atlary münüp çapalaşdylar. Ýollary agtardylar. Her mantykalary agtardylar. Şolaryň birisi Suraka ibni Malikdi. Suraka ibni Malikiň özi köp bir palawan, şahsawar, daýaw adamdy Mekgäniň palwanlaryndan. We munuň mukabylynda köp ýerlerde haryf çykyp bilen ýokdy. Bul hem şul ýüzdüýe bargyny almaklyk üçin Pygamber sallallahu aleýhi we selleme takyp etýärdi. Bil ahyra Hazreti Ummi Ma'bat radıyallahu taala anha Abu Ma'bat radıyallahu taala anhunyň Mantykalarynyň karybynda Suraka ibn Malik Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyndan ýetdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala özleri rowaýat etýärler. Fartahalna wal kawmu yatlubunana. Falam yudrikna ahadun minhum illa Suraka ibn Malik Bin Jagşam ala farasin lehu. Bizler wagty ki Medine Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwerege hijret edip gaýtdyk. Darhaly ki Mekkedäki kowumlar bizleri agtar ýörtüler. Destgir etmeklik üçin, katl etmeklik üçin. Amma hiç gaýsy bizler tapyp bilmediler. Meger Suraka binni Malik binni Jaşamyň özi bul bir atyň üstüne minip gelýär eken, bizleri ýetip aldy diýdi. Soň men aýtdym diýer, Fakultu ýa Resulallahi hada talabu kad lahikana. Şul agtargyçynyň özi-ha bizleri ýetip gelýär diýdim diýer. Şu agtarýan neferlerden birisi-ha mana şul yzymyzda görünýär bizleri ýetip gelýär diýdim diýer. Kale la tahzan innallaha ma'ana. Allama Ibn Kesir rahmetullahi aleýh El-Bidaýa we Nihaýada nakyl eden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Abu Bekr, meniň üçin perişan bolmagynyň Allah bizler bilen diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hatta iza dana minna Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala ki hatta ki ol has karip yakyn geldi bizlere diýär. Fekâne beynena ve beynehu kadre rumhin ev rumhayni Şunça ýakyn geldi ki, bir naýzanyň mukdaryça ýa iki naýzanyň mukdaryça ortamyzda fasyla galdy diýär. Daýaw adam, gylyjy tizlenen we ýalaňaçlanan, aýagynyň aşagynda daýaw aty bar. Bizler onuň bilen mukabele etdirjek däl. Şu rakam bir sersaht adamdy diýer. We soň men aýtdym diýer, ýa Resulallahi hada talabu kad lahikana. Bulaha mana bizlere ýetişdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu şö diýip, bularyň mübarek gözlerinden ýaş jary boldy ki Resulullah sallallahu aleyhi we sellem eger gelip bul bir asyp ýetişdirasa, bir nuksan ýetişdirasa, bir zahmy edasa, men ýüz gara bolaryn. Men merdiň içinde şermende bolaryn. Men Allanyň alynda mes'ul bolaryn diýip, agladylar Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu. We munuň mukabylasyna. Öz janyny Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden difa etmeklik üçin gurbanlyk etmeklige taýýar boldular. Subhanallah diýip awaz berdi. Pygamberlerimiziň yz tarapyny ötdüler. Suraka bin Malikiň özi ýetip geldi. Hazreti Ebu Bekir Siddik radiyallahu ta'ala aýtdy ki, Ya Resulallah, mana bul talap etýän ha ýetip geldi. Agladylar u. Gylyçlaryny ellerine aldylar u. Özlerini Resulullaha süper etdiler duşmanyň mukabylasynda Subhanallah diýip awazy belent. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şonda hem gyssanan ýokdur ki Allah subhanahu ve taala sabry cemil nesip edente. Ey Ebu Bekir, näme üçin aglaýarsyň diýdi. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh aýtdyr ki, Ama wallahi ma ala nefsi abki. Kasam Allah Taala'ga ya Resulallah men öz nefsim üçin zerre barabar gözümden ýaş akdyrmaýan, aglamýaryn diýdi. Walakin abki aleyka. Walakin ya Resulallah şu size bir nuksan ýetişdirse, Dini islamyň pişraftyndan manyýa bolar. Kuranyň pişraftyndan manyýa bolar. Islamyň neşru işaatyndan manyýa bolaryn diýip siziň üçin we siziň diniňiz üçin, siziň Kuranyňyz üçin aglaýaryn diýdi subhanallah diýip awazy beren. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh'ın bir narahatlygyny gördüler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem fawran dua etdiler. Fedaa aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamberlerimiz dua etdiler. Suraka ibn Malik'in zararyna yani Suraka ibn Malik'in hakkına beddua etdiler. Näme diýip beddua etdiler? Allahumma kfinahu bima şi'ta. Eý Allah, bizlerge kifaýet etginiň. Şunuň mukabylasyna nä tarykadaý ki özüň halasaň. Nä tarykadaý ki özüň halasaň şo tarykada bizlerge özüň kifaýet etginiň şunuň zulmuny, şunuň şerrini bizlerden raf etginiň diýdi. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh aýtdyr ki, Fesahat kawaimu farasihi ila batniha fi ardin saladin we wasaba anha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua edip bolmandy ki, Suraka bin Malikiň atynyň tört aýagam, şu aýagynyň aşagy takalan gaty ýerdi, tört aýagy döşüneçe çümüp gitdi we özi üstünden uçup düşüp ýykyldy diýip Allahu Ekber diýip awazy belent. Suraka bin Malik ýykyldy. Ýalaňaç gylyşy bilen, supary bilen, tiru kamany bilen, çapak aty bilen Pygamberlerimiziň ýakynyna ýetip gelenden soň, iki naýza mukdary ýakyn galan tyllasynda şo ýerde atynyň tört aýagy takalan ýere döşüne barynça çümdi we özi başama bolup agdy atyň üstünden Allahu Ekber diýen bawazy bilen. Bul mu'jize-i Resulullah we kudraty Allah subhanahu we taala te. Wagty ki Suraka bin Malik ýykyldy. Halaça atlary köp derelerden, daglardan, çägelerden, handeklerden, çukurlardan aşyp gelip otyrdy, ýykylan ýokdy. Lekin Resulullanyň ýanyna ýetenden soň takalam hawar ýerde aty ýykyldy. Bildi ki, Bildi ki, bul Allahtanyň pygomberi we muňa zerer ýetişdirip bilmeýär. Subhanallah diýip awazy belent. Suraka bin Malikniň özi aýtdy ki, Ýa Muhammed, kad alimtu enne hâzâ amaluka. Men bildim ki, bul seniň işiň diýdi. Eý Muhammed diýdi. Muny sen etdiň meniň üstüme diýdi. Ki seniň ýoluň hak ekeni, seniň diniň hak ekeni, Fad'ullaha en yunejjiyeni, en yunjiyeni mimma ana fihi. Sen dua etgin Allah Taala maňa şul müşgilden nejat bersin, meniň atymy ýerden aýaklaryny çykaryp bersin we meniň özüm Fewallahi leumiýenne Ala men werai minet-talabi, Kasam Allaha men saňa wada berýän diýdi, indi bir nefer seniň yzyňdan agtaryp çykara men goýmaýaryn diýdi. Seniň yzyňdan takyp edip gelýänleriň hemmesini men pes gaýtaryp goýbararyn. Maňa şul müşgilden nejat bergeniň Allahyňa dua edip diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. O soň yzyna aýtdy ki, Azrak barsaň meniň düýelerim bar diýdi, çopanlar bakyp ýör diýdi. We meniň goýunlarym bar. We satamurru we satamurru. Bi ibili we ganami bi mawdi'in kaza we kaza fahuz minha hajataka. Şo düýelerimden, şol goýunlarymy ki çopanlar bakyp ýör, kança gerek bolsa algynyň lekin şul müşgilden maňa nejat berginiň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ol palawan, ol şahsawar, ol şujaatmend u deliri ki, ýüz düýäni imtiýaz almaklyk üçin Resulullahny takyp edip gelýär. Amma Resulullahnyň aýagynyň aşagyna gelenden soň ýykylýar, halak bolýar, musybat we muşkilata giriftar bolýar, Resulullahnyň bedduasyna giriftar bolýar. Aglap aýtýar ki, maňa dua ediň, bul muşkilden nejat tapaýyn. Bir nefer siziň yzyňyzdan takyba gelere goýmaýyn we meniň malymdan kança gerek bolsa alyň diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bulta Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mu'jizesi. Bulta Abu Bekr Siddigiň yhlasynyň berekedi. Bulta Perwerdigarymyzyň kudraty kamylysy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, La hajata li fiha. Seniň malyň maňa gerek däl. Malyňa meniň hajatym ýok diýýär. Wa daa lehu Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem fa atlaka we raja'a ila ashabihi. Wa Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soň dua etýär. Munuň atynyň aýagy ýerden çykýar we munuň özi pes ýene atynyň üstüne münüp yzyna tarap hereket etýär. We her kimi ki yzdan gelýordy takyp edip aýtýar ki men bu taraplary görüp gaýtdym, bu taraplarda sizleriň takyp etýän neperiňiz ýok eken diýip, pes yzyna tarap merdimleri gaýtaryp goýberýär, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ana bu ýerde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu gaty Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden difa etdiler. Pygamberimize habar berdiler yzdan ýetip gelýär. Iki naýza mukdary ýakyn gelenden soň Pygamberimiziň yzyna ötüp, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anh öz janyny gurban etmeklige taýýar boldular. Her kança gamgynlyk we perişanlygyndan ýaňa agladylar. Pygamberimiz aýtdy ki, Näşe aglaýarsyň? Aýtdy ki, Kasam Allaha siziň üçin aglaýaryn, özüm üçin aglam ýok diýdi. Subhanallah diýip awaz. Bil ahira Bul waky'a hem Allah subhanahu we taalanyň fazl we ihsany bilen we Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň duasy Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň ihlasynyň berekedinden köp bir sahulet bilen ötdi. Mujize bilen ötdi. Kudraty Hudawendi bilen ötdi. Bil ahyra takriban 12 gije gündizlap safar edip Kabileýi Beni Awf ibn Malike ki Mescid-i Kuba bar, mantykaý Kubaga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu bilen ýetişdiler. Wagty ki ol mantyka ertir gün çykar wagtynda ýetişdi. Sahaba-i kiramlaryň bir tedatlary şo ýerde muntazirdiler istikbala. Bir tedatlary ertir gelýärdiler we akşam pes ýetýärdiler. Ýene ertir gelýärdiler muntazir bolup ýene akşam pes ýetýärdiler ki eşdenti Medine-i Munawwaraga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hijret edipdirler we tiz pursatda gelmeli. Kança günden bäri muntazirdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gelmekligine. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Duşenbe gününde, duşenbe gün Rabiul Awwal aýynyň on ikilenji gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwaraga dahyl boldular. Subhanallah diýip bu awazy belent. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sag tarapyndady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile otyrdylar. Sahaba-i kiramlaryň özi jemaat-jemaat gelip görüşip gitýärdiler. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu'a merhaba aýtýardylar. We bulardan ahwal purslyk etýärdiler. We pikir etýärdiler ki, şulardyr Allah Taalanyň pygamberi diýip. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu muny derk etdiler. Fawran Çünki Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anhu pygamberlerimizden ýaşulydy, kablan eşitdiňiz ýaşlarynyň tefsilini. Şol jähetden bularga mulakat etýärdiler, duşýardylar. Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anhu fawran jaýlaryndan turdular dänigem, öz çadyrlaryny pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstlerine, arka taraplaryna durup, elleri bile pena edip durdular. Gelen adamlar bilsin ki, pygamber mana bu Allah Taalanyň pygamberi Muhammedur Resulullah mana bu çadyryň saýasynda oturan adam we bu çadyr tutup oturan adam munuň bir gulamy ekeni, munuň bir hyzmatkary ekeni, munuň bir ýary wepadary ekeni şuny bilsin diýip jaýlaryndan böküp durup pygamberlerimiziň üstüne çadyry saýa edip durdular. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň gelen sahabalar, soňky geljekler, merdimler bildi ki, şol çadyryň aşagynda saýada oturan adam Allah Tagalanyň pygamberi we bul çadyr tutup oturan adam onuň gulamy we onuň muhlisi, onuň dosty, hadim ekeni. Ana bu ýerde öz muhabbetlerini, öz gulamlyklaryny, öz muhlisliklerini, öz wepadarlygyny izhar etdiler. Subhanallah diýiň bawajy bilen. Gerçi ýadap gelen, köp bela teklif we zahmetler tartyp gelen, köp gynanyp gelen, izzet we ehtiramlar bolup otyr. Amma hemmesini goýup, öz ajiz gulamylygyny izhar etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne çadyr tutup otyrýarlar. Subhanallah diýiň bawajy bilen. Bul ta Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu muhabbeti Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. Bil-ahyra Takryban on gije-gündiz Kubada ikamat etdiler. Mesjidi Kubany Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tamir etdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu gapdalyndady. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem awwal daşy goýdular. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu ikilenji daşy göterip geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Meniň yzymdan ikilenji daşy meniň ýary-garym, dosty wepadarym Abu Bekr Siddik goýsun diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bilahyra Mesjidi Kubany tamir etdiler we bu ýerde köp neperler musulman bolundy. Täzeden hem köp neperler musulman boldy we bu ýerde näçe wagt ikamet edinden soň Medine-i Münewwerege tarap hereket etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň düýeleriniň sagynda, çepinde, alynda köp bela sahabalaryň jemaatlary hereket edip, her haýsy nobatma-nobat Pygamberlerimiziň düýeleriniň jylawyny ellerine alýardylar. Wakyalaryny batefsil eşitdiňiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň syratynda. Her haýsy öýüniň duşuna gelen pilla moýsefitler, komlar düýäniň öňüne ötüp gaýtarýardylar ki, Ýa Resulallah, mana meniň öýüm taýýar hyzmatyňyzda, meniňkä myhman boluň. Meniňkide ikamat ediň. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, Da'uha fe innaha ma'muratun. Goý baryň meniň düýämi ki bul Allah Taala tarapdan emr edilinen özi bir ýere baryp çöker. Nirdeki Allah Taala emr eden bolsa men şo ýerde düşerin diýdi. Subhanallah diýiň bawajy bilen. Bilahyra Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu anh öýüniň ýanyna geldiler. Sahabalar joklar jok, jemaatlar jemaat. Düýäniň daş-töwereginde hereket edip ýördüler ki, düýäniň noktasyny goýbardylar. Haýsy ýerde çökerkä? Bul hoşnesiplik kime hasyl bolarka? Bilahyra Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu anh öýüniň ýanyna baryp düýäniň özi şo ýerde çökdi. Şolaryň öýüniň alynda Bir hyrman jaý bardy, bir boş, açyk jaý bardy ki, bir azrak ýer hyrman bolup durdy. Bul mantykanyň özi Hazreti Sahl we Hazreti Suhaýl razyýallahu taala anhuma iki sanjak sagyr ýetim oglanyň atasyndan galan ýeridi. We munuň özi Muaz ibn Afra ýa As'ad ibn Zurara binaber ihtilafy rowaýat bir sahabanyň bular ýegeni bolýardy. Düýe şo ýere baryp çökdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Mana meniň jaýym şu ýer bolmaly. Dini yslamyň merkezi şu ýer bolmaly. Mesjidi Nebewi şu ýer bolmaly. Medrese-i Nebewi şu ýer bolmaly we utaky azwaji mutahharat şu ýer bolmaly diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soradylar ki, bul ýer kimden diýdi. Aýtdylar ki, bul iki sanjak ýetim oglanlar Sahal we Suhaýl diýerler adyna. Ki şolaryň öz hurmalaryny çykaryp şu ýere serýärdiler, hurmalaryny kakyp ýördiler. We mallaryny daňarýanak jaýlary bardy. We bir azrak bir kadymdan galan müşrikleriň bir azrak bir köne kabyrlary hem bardy şu ýerde. Bir azrak hurmanyň daragtlary hem bardy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, şol iki ýetim oglany başumuli şonuň warysy, eýesi bilen meniň ýanyma aýdyp geliň diýdi. Bul iki sanjak ýetim oglany Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýanyna aýdyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşdy, mulakat etdi, ehtiram etdi. We soň aýtdy, Pygamberimiz aýtdy ki, şul ýeriňe sen bizlere satyn berseň we seniň waryslaryň we seniň wekilleriň, welileriň hem şuny kabul etse, bizler şu ýerden diniň merkezini gurşajak diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bul iki sany oglan häli pygamberlerimiz tanynam ýok. Häli bular belagata hem ýeten ýok. Häli bularyň diniň talymaty hem bulara hasyl bolan ýok. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlakyny, pygamberlerimiziň muhabbetini, pygamberlerimiziň yhlasyny bu iki sany akmaýdyjy oglanyň özi görüp mutaassir bolup aýtdylar ki, bizler şul ýerimizi size we siziň diniňiz üçin muny wakf etjek. Muny berjek Allanyň ryzalygy üçin bir rupiýa aljak-da bahşiş berjek diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Garaň, sahabaýy kiramlaryň maýdajyk perzentleriniň muhabbetine garaň, yhlasyna garaň, mesjit gurşaljak bolýa, medrese gurşaljak bolýa, diniň serçeşmesi merkezi jary boljak bolýa, sagyr oglanlar elan etýär ki men bahşiş berjek diýip subhanallah diýip awazy bilen. Ana muňa yhlas diýilýär. Muňa muhabbet diýilýär. Muňa sahawat diýilýär. Bizlerge hem muhim şul ki Allahnyň dininiň hyzmaty kaýsy bir ýerde boljak bolsa, gurbanlyk bermeli, yhlas görkezmeli, jany we maly taawun etmeli, ta ki sahabalaryň sünneti zinde bolar ýene Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz aýtýar ki, sizler sagyr, sizleriň bahşişiňiz bolmaýar, satyn beriň diýýär. Bil ahyra bularyň daýysy Asad ibn Zurara ýa Muaz ibn Afra bular aýtýar ki, ýa Resulallah, men şular tarapdan özüm kymatyny berjek we bularga özüm kymatyny berjekde men bahşiş etjek diýýär. Başga sahabalaryň her kaýsy aýtýardy ki, kymatyny men berjek. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anh aýtýar ki, ýa Resulallah, kança ki kymat taýyn etseler şunuň kymatyny men berjek diýip subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem paýsar etýär ki, meniň Siddygym bersin kymatyny diýip subhanallah diýip awazy bilen. Meniň Syddykym Abu Bakr, meniň ýary garym Abu Bakr tamamy sermaýasyny üç ýyllap Mekgede gurbanlyk etdi. Galanyny hem Medinede bul hoşnesiplik şuňa nesip bolsun. Şul bersin kança kymaty bolsa diýip Subhanallah diýip awazy beren. Bir ahyra kymat güzarlyk etýärler we munuň bahasyny Abu Bakr Syddyk şol alyp gaýdan tylla we teňňeleri ki galanty 500 dirham we dinar şonuň bilen bul ýeriň kymatyny ada edip we bu ýerde hem Mesjidi Nebewi guralmaklygyna We bu ýerde Medrese-i Nebewi guralmaklygyna, Azwaj-y Mutahharatlarga howly bina bolmaklygyna Abu Bekr Syddyk razyýallahu anh sebäp bolýar. Subhanallah diýip awaz beren. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhuň syratu, sawanihu, zindeginamalaryndan, yhlasu, muhabbatu, şujaatu, sahawatu, fidakarlygy, wepadarlyklaryndan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Muhammed we alihi we.